Ha? Nememi? Hany ugradaýyn barýam gör. Owadan bolupsyň-aý bu gün. Şot. Spasibo, o sende 500 adam, mende o 21 adam, ha. Aý muň adamam bar diýýäň ýöne. Obşi ýaraman otyr ynanaý şo gülüşip degişmäde ýagdaýym ýok. Sen nä toý toýa gitýämi soraý samsyk gürlemäňä. Toýa gidenok onýaly gyzlar toýa gitýämi diýip nä näme samsyk gürleýäňiz-ä çet onýa zatlar ýazmasana. Bahar nirde ýaşaýaň sen Aşgabatda sen? Pula uruşýan, pula uruşýan niýede, pula uruşýan. Toýa gidemok, Pula pula menem uruşýan uruşýan. niýede. Menem menem pul uruşýan, urşalymy? Aydın aydın çykjak meň bilen. Hawa çykjakmy? Adin adin. Aý borly. Gara ýöne şu gün el el sakyrşaýan ýaly da şul el işlänok. Çep el, wi çep el sakyrşaýan ýaly, çep el sakyrşaýan ýaly. Öz özüm bilen urşup. Bir adin adin barrak görsek. Bir elim daňjak, tegme ursa bir elim daňjak. Sag elim çepbekeý men. Ha? Elim aýagym daňjak dişim bilen çeýneýän seni. Dişiň degse bolanok, dişiň degse bolanok. Dişiň diş aýyr. Laýk basda haçýa by bire göwnüm üçin. He hedifäm ýapyp beräýiň okyň görmän haýyş edýän. Bolýa haçan urşýas bagar ikimiz adin adin. Toý haçan ýa. Haçan urşaly? Aý şu gün urşsagam bolýa menem ýaňy ýoldan hem ýadaw-da şu çep elem sakyrşaýan ýaly Awazada urşup özüme öz özümle urşup. Şoň üçin sag elim sag elim daňjak seň bilen şeýle iki elim daňyp urşjak. Elim ýük Elim bilen daň aýagym daňyp urşjak. Aýtýana dişim bilen çeýnär süňküň bilen bile. Şeýtsene Bahar şo gerek maňada näçe wagt şoň arzuwyna gezip ýör. Gaýrat etsene. Hedifäm ýapyp beräýiň o adamlary çykaýyn zaý boldum oturyp gaýrat ediň. Bahar näme hedefi özüm ýapyp bereýin näme etmeli? Men şuny ýapyp berjek. Näme etmelidigini aýt. Dört sanjak ýürek galyla Şu hedifäm barla şu dört sanjak ýürek. Şunuň, e, Bahar şuny ikimiz Adinede urşup bilýäsmi? Men şu ýolda ýadawrak, şu ýadawly. Salam, salam. Bileňiz, gutly bolsun 32. Gürlän aga Bahar ton ýüz bermän otyra gaty agyrlaşyp otyra bular. Bahar nä Bahar söýgüliň barmy? Söýgüliň barmy? Bahar gulagyňa eşitýäňmi? Gürläý gürleşäý. Gaýrat ediň, 20 sanjyk gül. 20 gül atgaýşyň. Onluk gülüň uratsaňyz bolýa. Sese gatyda bular. Günä Halyma düşünmedim. Üstümden gülýärler, aý gülübersinler, näme ýobanogly näme diýeýin men. Okurma. Ö DJ indi mega erbet zat diýemok çet adin adin urşak çepel daňyp çepel sakyrşan ýene siziňki sakyrşany alyp görmedim öz durmuşyňyzda sizem çepelden uruşyp çepel işlän ýerleriňiz bolandyr a çepel işlänler çepel çepel işlänsiňiz a işleýänler işläs diýip ýazyň Boýy uzyndyr oň. 31-de. 30 31 minutlap. Işledýär o. Şu işletmeli, işletmeseň bolmaz. Oglanlar o diňe sag sag el bolanok. O diýende ol adamyň Men aýdyp çepeli bererdim. sakyrşany alyp bilýär. Köp näme zat köp ulansaň şol sakyrşany alyp bilýär. Düşündirip bildim indi. Manysyna. Şoň üçin kendiňe çep ulanma arasynda adin-adin urşuň başgasy bilenem ýöne öz-özüň bilen urşup görmeli däl öýde trenirovka edip. Tuz, spasiba. Düşündirip bildim arasynda çalyşmaly. Arasynda sapernik bilen hem çykmaly. Bahar! Böyle satyn alarlar. Birini bir alaly. Aldyň aldyň. Ne sesim yapmana bakar? Gurlaşasyn ama ay bakar sevgiliň madyrlaý sen. Owadan eken. Halypa. Böyle paka. Ömre son.